Salam hormatly watandaşlar! Biziň bu günki söhbetdeşligimiz ýene-de şol halkymyzyň saglyk ýagdaýy bilen baglanyşykly boljak. Esasan şu günki aýdyljak zatlar şol ýurduň daşynda işläp ýören, has takygy Türkiýe döwletinde işläp ýören halkymyzyň hal-ýagdaýy bilen baglanyşykly boljak. Ine, görşüňiz ýaly, bilşiňiz ýaly, ine, soňky alty-ýedi aýyň dowamynda birnäçe gezek wideorolik goýuldy. Biziň öz maryly ildeşimiz bar, ýaňky Kakageldi Allanazarow ady, familiýasy. Hawa. Ýaş ýigit, ýöne yzynda ene-atasy bar, iki sany çagasy bar. Ýöne Türkiýä on sekizinji ýylda işlemäge gaýdandan soň ine şu taýda bir dert tapynyp, ine kellesini operasiýa etdirdiler. Bärde, Türkiýede gaty kän agyr hassa bolup kän wagt ýatdy. Ýöne şuňa bütin halkymyz, hawa, watandaşlarymyz kömek etdi diýsem ýalňyşman, dürli ýerden dürli adamlar tarapyndan her kim elden gelenini, ýagdaýyň çatdygyndan ine, Kakamyradyň saglygyny dikeltmek üçin kömek etdiler. Häzirem edip otyrlar. Ana, ýaňky biziň ýaşlarymyzyň Hemmesinde görkezilgi durandyr hazynada şu güne çenli ine soňky günlerde näçe pul gelip düşdi Kakamyradyň ýa Kakageldiň hasabyna olam görnüp dur watandaşlar sag boluň birinjiden Taňry ýalkasyn edýän ine doganlyk kömegiňiz üçin hemmäňiziň toýuňyzda gaýtsyn. Indi men bärde nämäni gozgajak bolýan? Bizde şu mahal dürli dertden ejir çekip ýatan watandaşlarymyz diňe Kakageldimi ýa başga-da adamlar barmy? Adalatyň hatyrasyna aýtjak bolsak, Türkiýede Her gün diýen ýaly Kakageldi ýaly ýigitler we gyzlar, zenanlar ine keselhana düşüp dur. Hawa. Kim öz başyny çarap düşýär, kim ýagdaýy bolman dürli keselden hawa ine keselhanalara düşýär. Onsoň otada-da töleg etmäge-de ýagdaýlary ýok. Kimiň özi, kimiň çagasy, kimiň agtygy bular ýaly ýagdaýam bar Türkiýede. Garaz, ýagdaý gaty agyr, hawa, ýöne hemme kişä kömek etmäge halkyňam mümkinçiligi ýok, oňa-da biz dogry düşünýäs, sebäp biziň hemmämiziň başymyzy alyp duran zat, diňe bir Kakageldi ýaly ýigitlerimiziň bäşisi, onusy bolsa, ony aýtmanam alyp çykyp bolardy, ýöne gaty kän bolup duran şular ýaly betbagtçylyklar. Bu nämäň alamaty? Indi görýäňizmi, orslaň bir sözi bar diýýär-de, şular ýaly, Doma i steny pomagaýt diýýär. Öz öýüňde bolsaň, şu diwarlaram kömek edýär diýýär. Muň asyl manysy, eger biz öz Watanymyzda bolsak, öz Dogan-garyndaşlarymyzyň arasynda bolsak, öz dogduk depämizde, öz ojagymyzda bolsak, derdiňem ýeňil geçmegi gaty mümkin we bolup biljek zat. Daş-töweregiň dost-ýar, dogan-garyndaş bolup dursa, adam islendik diýen ýaly keseli ýeňip geçip bilýär-de. Göni gelmedik ajaldan galanyny alyp bilýär. Şol daş-töweregiňdäki adamlar özüniň mähri bilen, özüniň ine saňa bolan söýgüsi bilen, duýgusy bilen, hossarlygy bilen şeýdip adamyň keselini ýa ejirini ýeňledip ýa ýeňip geçip bilýär. Emma daşary ýurtda işläp ýören watandaşlarymyzda olar ýaly mähirem ýok, olar ýaly innegem ýok, olar ýaly kömegem ýok. Her bir adam öz başyny özi çaramaly bolup dur. Bölem gaty agyr ýagdaý. Ýöne şu ýerde indi şu zatlaryň öňüne böwet bolup duran ýeke zat bar, olam ine Türkmenistanyň ine özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkär topary bolup dur. Olar halkymyzyň arasyny deň böldüler, hawa. Bira bir bölegi içinde girew saklanyp otyr, bir bölegem daşynda hana talabançylyk edip, şo girew saklanyp oturan watandaşlarymyzy eklemeli edildi, saklamaly edildi. Bularam, ine, aý, bu gün bolmasa ertir geçer, bu gün gaýrat edeli, hawa, Ýagty günlerem geler. Aý, öňki diktator öldi, bi diktatoram öler. Alla gowusyny etsin diýip hemme öz etmeli borjunam, işinem ählisini Allatagalaň boýnuna ýükläp, ejir çekip oturan halkymyz bar. Içinde-de, daşynda-da. Ýöne şol hökümet adamlara, raýatlara eýelik etmeli. Oň borjy şol. Şo borçlary ýerine ýetirmek üçin halk şolary hökümet edip saýlady ýa prezident edip ýa ýene biri. Ýerine ýetirmeýän gün şo gün oň küştüni berip işinden kowulmaly. Ýewropada şeýdilýär watandaşlar. Bizde 30 ýylda iki sany diktator hana gül ýaly oturan halkymyzy ne güne saldylar. Indi bärde diýjek bolýan zadym, indi samolýot gatnawy bar diýýärler. Türkiýä gelýär samolýot, Türkiýeden gidýär samolýot. Ana, eme, Çärjewe baryp gonýar samolýot ýa Krasnowodska baryp gonýar samolýot. Onda näme üçin onda şu ýatan hassalary äkidenaklar yzyna? Näme üçin beýle bolýar? Hany, bir ýyl bäri konsullygyň gapysyny kakyp ýörün, maňa hiç hili kömek ýok, siz diňe ýalan sözleýäňiz, maňa Watana gaýtmaga mümkinçilik dörediň diýip, ana, indi mejbur bolup bir watandaşymyz, ana, wideorolik goýupdyr, oň ady Güýçmyrat, familiýasam Babajanow. Ol ýüzüni gizläp oturanok. Sebäp indi ol adamyňam indi derdi hetden aşypdyr. Ol Watanyna gaýtjak, ata, ene topraga dolanjak, çagalarynyň arasyna barjak, näme bolsa-da başyna geleni şo taýda görjek. Ol ynsanyň haky, ol ynsanyň hukugy watandaşlar. Ol ony ony berjaý etmek ol hökümet diýip atlandyrýanlaryň gönümel borjy, isle ilçi bolsun, isle aňyrdaky oturan ol lellim bolsun, tapawudy ýok. Her bir wezipede oturan adamyň öz ýerine ýetirmeli funksional borjy bar. Olaňam şo borjy üpjün etmek. Ilçihanalar näme üçin otyr? Şu şu taýda daşary ýurtda ýaşaýan türkmenistanlylaryň hak-hukugyny goramak we gerek ýagdaýynda olara arka durmak, kömek etmek. Ine şolaryň bar borjy. Ýöne bizdäkiler parahorlugyň ojagy. Hemme zady diňe para. Şonuň üçin ine ýurda gaýdybilmän oty Güýçmyrat babajan. Näme üçin samolýotlar uçup dur? Emma oňa orun ýok. Näme üçin ol aýdaly Gurbangulyň tohum tiji ýegenleri ýene biri ýa olara hyzmat edýänler hany bütin dünýä at salyp böle samolýotly eýläk gitselerem ýollar açyk, yzyna gaýtsalaram, islendik döwlete syýahat etselerem. Näme üçin biz sada halky zähmetkeş halky bolana? Ine şol sebäpli ine keselçi sebäpli ýurtduň daşynda şu mahal keselhanalarda ýatan adamlar ýa dürli keselden ejir çekip ýatan adamlar öz watanyna dolanyp bilenaklar. Hawa. Ine şolaň biri indi bärde maňa maglumat ugradan adamlar barda Bir ýeke ýagdaý däl, Hanmyrat aga günde-günaşa bolup dur. Ine serediň diýip, ine ugradylan bir topar wideo materiallar bar, faktlar bar. Indi men şolaram häzir haýyş edeýin, goýsunlar şu tap. Biriniň ady ýogalan watandaşymyz bar, ýadyňyza düşýärmi? Mundan iki-üç hepde ozalam ine rolikleri ýaýrapdy bütin hemme şol mass mediada. Gülnara diýip bir doganymyz bardy. Öwe men ýeke ýurtda yzymda galanam ýok, hiç kimim ýok, ýöne men şu döwletde ölesim gelenak. Öwe, men gaýrat ediň ýurdumy aşyryň, öwe. Men şo taýda jaýlanjak ýa öz ata watanymda jaýlaň meni diýip, şular ýaly ine arz-şikaýat bilen çykyş etdi. Indi ýok şo bende. Ýogalypdyr. Allah rehmet etsin, hawa, jaýy jennetden bolsun. Ýöne ol haýyş etdi. Bir dogry düşüniň, ol öljek bolup ýatan hassaň haýyşyny bir ýerdäki bendesi eşdäýmeli, haýsy wezipe eýeleýänem bolsa. Ýöne şu zatlaryň üstünden böküp geçdä ol Haramguly. Hä? Hany, o öz kakasy ölende serediň, bütin Türkmenistanyň kellesine tahýa geýdirdi, aýallaryny gyňaç oratdy. Kimmiş ol? Sebäp ol şuny dogry, şuny ýasan ussamyş. Şu döwleti döwlet eden, şu döwlete hyzmat eden, şu şu döwletde zähmet çeken, bu dünýesini täzelän gojalaň ýa öňki nesiliň çagasy şol Gülnara. A oňa näme üçin ata Watana dolanmak bolanak öz ene-atasynyň gapdalynda jaýlanmak hukugyndan mahrum edilýär? A Gurbangulyňkyny bolsa 40 günläp bütin Türkmenistan ýas-matam tutmaly, islendik kolhoz birleşiginde-de muňa sadaka bermelimiş. Ine, o doganymyzam beýdip gitdi, dünýesini täzeledi. Indi oň yz ýanynda indi ýenem bir habar bar. Ana, Nurjemal Meläýewa. 1972-nji ýylda doglan. Ine, şu mahal ogul-gyzyny ýetişdirip, agtyklaryna guwanyp oturmaly döwri. Ellem ýaşanak. Ana, o görgüli mine ýogaldy ýaňy. Düýn öňňin iki bir köwüllükde. Goýuň oňam suratlaryny hany serediň. Ýene-de bir watandaşymyz Kurbanaý Jumaniýazowa 1952-nji ýylda doglan, ýalňyşmasam on birinji ýyldamy ýa dokuzynjy ýylda Türkiýä gelen işlemäge. Şondan bärem mine şu taýda zähmet çekip ýör. Ine, bu görgülem Watana gidibilmän, ine, şu ýerde Türkiýede jaýlandy. Mundan başga-da, hany, çärjewli bir aýal doganymyz, ady Nesibe han, familiýasy Hemraýewa, agyr halda, agyr ýagdaýda getirilip, keselhana ýerleşdirilipdir, hawa, dilsiz-agyzsyz ýatyr. Indi haýyş, şol şunuň şu Nasiba hanyň dogan-garyndaşlaryny tanýan adam bar bolsa, hemmäňizden haýyş watandaşlar gaýrat ediň-de şoň dogan-garyndaşlaryna ýetiriň. Indi Nasiba han agyr halda Türkiýede keselhanada ýatyr. Bu roligem bar, hawa internetde-de bar, mendenem haýyş etdiler, menem şo haýyşy size ýetirýän. Ine bize, watandaşlar, biziň hemmämize edil şu ýokardaky agzalyp geçilen adamlaň ykbaly garaşyp otyr. Ýurda dolanmak ýok. Şony bek belläp goýuň. Eger-de şu aňyrda şu din-imansyz, kapyrdanam beter hökümet, jenaýatçy topar häkimiýet başynda oturjak bolsa, Şu Türkiýede işläp berildirmi? Ýa şu günki gün özüne gujur-gaýraty ýeterlik hawa ýaşlygyň ýelginine ol işden bil işi ylgap ýörerler. Aý bolýa wagt bor bizem bararys dolanarys. Ýok. Dolanmarsyňyz. Şu hökümet halkyň depesinde galgap oturjak bolsa siziň eýýäm yrsgyňyz üzüldi rişdäňizi üzüň şo Türkmenistandan. Size meýletin ýol açjak bolup duran hökümet ýok. Ol aýda bir samolýot ýa iki samolýot ugradany bilen, ol otak siziň münmek emäňizem, şansyňyzam ýok şol samolýoda. Düşýäňizmi? Onuň üçin ol hökümediň allawçylary, aý ine, reýs açyldy, otak uçýar, bu tak uçýar. Ä uçýan bolsa ine şu ady agzalan adamlar näme üçin watana uçurylmady? Näme üçin şulara eýelik edilmedi? Näme üçin şu güne çenli Güýçmyrat ildeşimiz otyr? Watana gidibilmän bir ýyl bäri hökümediň ähli gapysyny kakyp, şonda-da peýda ýok. Siziňem hiç biriňize ýol ýok ýurda dolanmak. Sebäp siz gerek däl. Siz diňe bir zat üçin gerek, şo içindäki aç oturan halky siz daşyndan öz agzyňyzdan alyp, şolary siz eklemeli, siz saklamaly. Hökümediň ol adamlar bilenem işi ýok. Olaryň saglygy bilenem işi ýok, işi bilenem, durmuşy bilenem. Okuwy bilenem, mekdebi bilenem. Hiç zat bilen aňyrkylaň işi ýok. Olara näçe şo halk ýer ýüzünden çaltrak ölüp gutarsa şonça gowy. Oň ornuny hany daşary ýurtly işgärleri, firmalary getirip işledip otyrlar. Watandaşlar, ine size aýdyň mysal. Biziň hemmämize şular ýaly ykbal garaşýar. Bir biriniňki bir gün irräk geler bu nobat, birimize beýlekimize bäş gün gijräk geler. Ýöne hemmämiziň maňlaýymyzda bardyr şundan hiç kim aman sypyp bilmez şonam berk belläp goýuň. Onsoňam şol uçýan iki-ýeke samolýoda 1000 dollar, 3000 dollar, 5000 dollar berip, 10000 dollar berip uçýanlaram bar diýip aýdýarlar-da. Şulary berip siz aňyrda näme gün görjek? Şu taýda diş-dyrnak edip ähli ýygnanjaňyzy, hawa, bir garnyňyz aç, bir garnyňyz dok, hawa, şunyny, hawa, özüňiz iýip, bir ine-gana iýip-içip, dynç alman, hawa, gije-güni zähmet çekip gazananjaňyzy ilçihana goýup, ýene-de şol Watana barjak bolsaňyz, Watanda-da ýene-de şol ýaňky hökümediň eleginden geçjek bolsaňyz MHM-iň, ondanam aman sypsaňyz, ýene şol ozal ekläp oturan dört ýa bäş baş maşgalaňyzyň içine siz bäşinji ýa altynjy ajy adam bolup barjak bolsaňyz, siz nämäni çözjek o taýda? Eger şu ýerde, ýurduň daşynda siz göreşmäni öwrenmeseňiz, öz hak-hukugyňyzy goramagy öwrenmeseňiz, ýurduň içine baryp siz şo taýda näme etjek? Ine bardyňyz-da, aýdyň maňa, menem bir eşdip galaýyn. Ine, o aç otyr şo taýda, aýalyňyz, çagalaryňyz ýa äriňiz, çagalaryňyz ýa eneňiz, ataňyz, çagalaryňyz bilen aç otyrda. Sizem şolaryň üstüne ýenem bir aç adam bolup barjakmy? Size näme o taýda iş garaşyp durmy? Ýa hökümet size gujak açyp garşylap size pensiýa berjekmi? Ýa size kreditsiz eme ssuda berjekmi prosentsiz? Näme garaşýar? Ýene-de şo gulçulyk durmuş sizem şo taýda ölüp gitmeli. Dör dörde aç adamyň üstüne keselläp oturanlaryň üstüne siz bäşinji bolup barmaly. Şonuň üçin şu şu aýdylýan zatlardan bir özüňize netije çykaryň. Biziň öňümiz garaňky. Diňe ýeke ýol bar ýagtylyga çykmak üçin. Şol jenaýatkär topary häkimiýet başyndan biz düşüräýmeli. Hawa. Janymyza agram salyp edeli, hawa, ömrümizi eme kesip geçmeli, näme etmelem bolsa biz edäýmeli, ýöne hawa, şu şol hökümetden biz dynmaly. Dynylmasa gün-günden ne bolýan işleri, bar barylýan ýoly, garaňkylygy, tümlügi özüňiz görüp otyrsyňyz. Indi men gysgaça şu gün şuny aýdaýyn diýdim watandaşlar, hawa. Serediň, diňläň, görüň, oýlanyň, pikirleniň we özüňize gerek netijäni çykaryň. Bolýar onda, şu günlükçe sag oturyň, hemmäňiziň öýüňize saglyk dileg edýän. Saglykda görşeliň.